Gepleşiklerin barşyny taraplar Türkmenistan bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň kompaniýalarynyň arasyna hyzmatdaşyň häzirki ýagdaý we geljegi barada pikirleşdiler. Sowda ykdysady ulgam ýalňyç energetika podogy, ulag we ara gatnaşyk senagat, obuqçylygy ýokary tehnologiýalar ulgam we beýlekler iki tarap bilen hyzmatdaşyň derwäz ugurlarynyň hataryny görkezdiler. Şeýle hem ötüşür ýaşyl tehnologiýalar we bilim ýaly möhüm ugurlarda gatnaşyklary ýeşiňleşdirmek mümkinçiliklerine garadylar. Türkmenistan Amerikanyň Birleşen Ştatlary Ýeşewlik Geňeşiniň ýeşine we onuň döwlet gatnaşyklaryny potolanyrmakdaky ornuny aýratyn ünsberli. Daşary siýasat idarasiniň ýol başçysy Türkmenistanyň hökümetiniň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ýeşewlik düzümleri bilen sowda ykdysady hyzmatdaşy geňeltmäge bolan ygyrarlygyny beýan etdi. Şunu Amerikan kompaniýalarynyň türkmen ykdysadyetiniň dörli podoklaryny ösürmäge goşan köp ýyllyk oňyn goşundy belenili. Doşugy gatnaşylar hyzmatdaşyň mülün beýlekde üstünlikli ösürmegine özara gyzyklanma bildirdiler.